Salam dostlar. Kanalyma hoş geldiňiz. Bu gün Pälwan Halmyratowyň Sözlerim ýatyr aýdymynyň akkordlaryny size görkezdim. Akkordlar kyn däl. Ýene bir gezek aýdaýyn. Hemişeki ýaly. 3 akkord, 4 akkord, 5 akkord bilen ortana 5 akkord geçýär. Ritmem şu ritm köpräk gaýtalaň, eliňiz öwrenişsin. Şu görkezen akkordlaryny gaýtalaň, aňsatdyr. Çekimem re mažordan. Ha, onu görkezjek. Çekim ales. Bizim şöyle ýaly dowam edýär. Şu görkezilenleri köpräk gaýtalaň. Gitara köne bolsun, täze bolsun tapawudy ýok. Esasy akord, esasy akorda seredýär. Akord we ritmi dogry uruň. Gowy netije alarsyňyz. Mundan soňky wideoda haýsy aýdymyň akordlaryny görkezmek isleseňiz aşakda görkezip belläp geçiň. Soraň. Bilesiňiz gelýän başga soraglar bolsa ýazyp bilersiňiz. Eger wideo göwnüňize ýaran bolsa, azajyk bolsa-da peýdasy degen bolsa, laýk basmagy ýatdan çykarmaň. Kanalyma agza bolup, maňa goldaw berip bilersiňiz. Mundan soňky wideolarda görüşýänçäk, hoş sag boluň!